Käbir adamlar UFO'lary görýändiklerini aýdýarlar. Soňky ýyllarda internet ulgamynda UFO'lary degişli köp wideolar paýlaşylýar. 3 ýyl mundan ozal dünýä belli hacker guruhy Anonymous NASA'nın ýakyn wagtlarynda UFO'laryň barlygy barada maglumatlar aýtjaklygyny belläp geçipdi. Dünýäde soňky ýyllarda UFO'lara köp üns berilýär. Käbir adamlar bu tanalmaýan jisimleri suratly çekip bilmegi başardypdyr. Men bu videomda kameralarda görülen UFO'lary görkezjek. Gelin onu videomda geçelim. 2015-nji ýylyň ýyl aýynyň 14-nä Türkiýanyň İzmir şäherinde ýaşaýan bir adam asmanda UFO göründigini aýdýar. UFO'nun asmanda duýdansyz çykandygyny we çalt hereket edýändigini aýdýar. We muny suratly çekmegi başarýar. Suratda görülýär ýaly bu jisim dünýädäki hiç bir zada meňdemeýändigi anyklanypdyr. We barlygynyň netijesinde suratyň hiç ýerli fotomontaj däldigi bilindi. Şol günem İzmir şäheriniň ýaşaýjylarynyň käbiri bu jisimi görendiklerini aýdýar. Bu suratymyzam Türkiýanyň Bodrum şäherinden 2014-nji ýylyň 1-nji ýulynda akşam saat 8-lerde görülen bu UFO şol ýeriň ýaşaýjylary tarapyndan görülipdir. Bu adamlar bu jisimi suratly çekmegi başardypdyrlar. Bu surat gözlegden geçirildi we hiç ýerli ýalan däldigi bilindi. Bu UFO'nu gören adamlaryň aýtmagyna görä, bu jisim asmanda hereketsiz durýandygyny we birden ýok bolup gidýändigini, dünýädäki uçan ulaglaryň ýetip bilmeýän hereketleri edýändigini, tanalmaýan jisimdigini aýdýarlar. Ulam, Türkiýanyň İzmir şäherinde suratly çekilen başga UFO. Bu surat 2013-nji ýylyň oktyabr aýynyň 10-sine çekildi. Bu UFO tegelek şeklinde ol. Bu zat uçar, şar ýa-da başga zada meňdemeýändigi anyk görülýär. Bu UFO'nu gören adam ýowaş hereket edýändigini, hiç bir ulagyň etip bilmejek hereketleri etip bilýändigini aýdýar. Şol ýylyň oktyabr aýlarynda hem İzmir ýaşaýjylary tanalmaýan üçin ütgüçlük jisimleri görýändiklerini aýdýarlar. Bu UFO hem İzmir şäherinde görüldi. Suraty gözlegden geçirilende suratyň hiç ýerli ýalan däldigi anyklanypdyr. 2013-nji ýylyň 23-nji martynda UFO ýene İzmirde görülipdir. Emma esasanam İzmir şäherinde UFO'nun köp görülmegi şol ýeriň ýaşaýjylaryny gorkudýar. Günümizde bolup geçen UFO wakalary günü-günden köpelýär. Siziň pikiриňizçe bu suratdaky UFO'lar hakykatmy? Jogaplaryňyzy kommentariýa ýazmagy unutmaň. We şular ýaly videolary köp goýmagymy isleýän bolsaňyz, video like basyp kanalyma Agza bolup bilersiňiz. Özüňize gowja seriň. Endiki videomda görüşýänçek hoş, sag bolun.